Täjikistanda Ýurdun Gorunmak Ministerligi Orset'in harba ofitserleri tarapyndan öldürilenini aýdylýan 22 ýaşyndaky Zenanyň cesedini aýan eden soň onuň maşgalasy ýas içinde. Şoýry Jabbarowanyň jaýlanyş çäresi onuň cesedi Orset'in Duşenbedäki harba bazasynda zirzibil oklanýan bakyň içinde tapylanan 6 gün soň geçirildi. Jabbarowanyň dogan garyndaşlary onuň öldürilmesinden öň ýowuz gynamalara sezewar edilenligi sebäpli tanap bilmendiklerini aýdýarlar. Täjikistanyň resmileri tarapyndan 26 ýaşyndaky ortetli ofitser tutsak edildi. Emma muňa garamadan Jabbarowanyň maşgalasy onuň ölümine başga-da 3 ortetli harby gullukçynyň gatnaşandygyny aýdýarlar. Şu ýylyň awgust aýynda ortetiň harby sowdy gürrüň edilýän harby bazadaky 2 ortetli eskeri täjik taksi sürüjüsini öldürmekde türme tutsaklygyna hökm edipdi. Owganistanyň paýtagty Kabulda Hadara etnika adlygyndan bolan müňlerçe protestçi 7 Hadaranyň kellesiniň kesilip öldürilmegine garşy protest çäresini geçirdi. Protestçiler ýowuz wakada pida bolanlaryň tabutlaryny götürüp Taliban hereketine we Islam döwleti atly topara garşy şygarlary gyýgyrdylar. Şeýle-de olar Owgan prezidenti Ashraf Ghani'ni we Owgan hökümetiniň baş ýerine ýetirjisi Abdullahy ýurtda howpsuzlygy üpçün edip bilmedlikde aýplap, olary öz eýeleýän wezipelerinden çekilmäge çağırdılar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolňyz.